Dertli uny men çatmamda düşlenler. Tagalan soň ýolun gömüp gidipdir. Duwýyp söz berip gözün ýaşlanlar. And içen saçagyn zyňyp gidipdir. Köşeş diýip gujogymy gerenim. Ejewlerini arkasynda duranım. Ağlan wagty goý diýip suw berenim. Suw için tabagyn döwüp gidipdir. Ağarçak bolsamam keç gara balty. Garalygyna galdy, salmady ýagty. Men üçin ýeke söz aýtmaly wagty. Menden ýüzün sow dymyk gidipdir. Ağlan wagty geçmen adam sanyna. Düşünürdim agram salyp janyma. Bolýa diýip ağladanyň ýanyna. Haýwan ýaly ýene eňip gidipdir.